Bu durmuşda yetilmejek arzuw ýok. Ahlasyňa deň bolýanlar meýwesen. Düşün ahir sevgiň gözü kör bolýar. Ýok, men sana münasip däl diýmesen. Bağışla meni. Men ýalňyşypdyr. Kendini özüňi söýýän. Ýok, hurma. Men inni düşün. Men seni Men sana geregim değil. Elini eline basıptım telim. Men sana yüreğim değil. Yüreğime basıptım telim. Emma veli innine çabuk verir. Yüreğim değmene varan ok dilim. İnni varsam yürer bilen olayım. Salsaramam bolca eken sevgilim. Ey seni kara gözlüm, o da yürekme sevgilim. Am sen bir derdiňe ba, eýgilikmi? Bilk paýlaşarsyň derdiňe. Kömegimiz der. Diýseň diýmeseň emma sen bir derdiňe bar. Ay hiçle. Hiçden git jas diýipdirler. Äklidatyň çykalgasy bardyr. Bar olan zatlar diňe men özüm söýýärligim üçin. Hemme zat oňa tutup bolsa, onunla senne arşaňdaşyna gaýgylaýlanyp börsüň. Ne bir günem al geldi. Kim geldi? Başlaňmy? Ýok. Hormon geldi. Horma diýeni kim? Daýdamyň mıydı? Alo, oğlum. Şugun daydan gaýda hurmajan gelýändir. İşten soň demir ýol mendirine bar dälim. Akkat öýe bolýarmy? Ece, bundan täze boli pärilli ýalara. Git şu şaharna Ece. Bolýar-da oğlum. Kakaň aýdaýar. Bolýar. Bor Ece, bor, sağ ol. Sağ ol. Yekesem sen kalbimdaki, barında kalsam baki. Aýdaýyn adam men bilen. Bulan bolup oturşy. Resul, Kuvonç, Meryem, men geldime. Baba kakam diyen işlerini etmesek ol bütterdeler satına ak giden ok. Arzularımızdan hasıl olan ok. Ondan bize de ayaz avota ginen ok. Beyder ýasydyň günäni näme? Ben tutanlıkta taze yer açanıktım. Tutanlık olayşını el yetmeyecek yere gelecek aşak olan kim? Sücül tortu elinden açıran kim? Rezon sücülük tortu kaçırdı. Ben Ece'me kömekleşecek oldum. Ve ben kalkamak
Günelüğümüzde yakada da olsa çunktada zırmağına aytti. Şimdi bir egzamin tavsırmalı. Hani defterlere mi rahatlar yapıştırýar? Men sizi ertir özüm täzeýärçek. Ne de şähere daýlajak. Bolýarmy? Yok, sen hep akağım tanağın ok. On bir diýdigi bolly. Yürüň men bilen. Men size küncülük külçe getirdim. Salam. Salam. Goňmy Olmadı ya, o arasa mı? Kalkan da aynı daydan da olmuyor. Sen işlemezsin. Kovuyoruz. Ava, size kim ruhsat verdi? Sağlamızın tabaklarının bölümünde erkenim. Men bari ýok, jemiyelere külçelerinden dağıtırdım. Men bilişime göre sen kärhanada işe başlamasaydın mı? Şu hakda köprak kreasyon bolýardy. Beppa, sen näme çöreği çekkämi? Yok, eline sağ ol işte. Bak, bu arada. Oğlum näme otursun? Nahar işte yer nahar yeri. Yok, hoca iştem yok diyecek. Ece mene gittim. Doğru. Hurma canım alıp git. Bileci işlemi diýbedenden. Ay Ece, o başar mı ya? Gel gidelim ul kärhanada jogapkär wezipede işlemek ansattır öýdýäňizmi? Vay oğlum. Hurma canı ene tasy kärhanan çağıran üçine. Sen bilen bile işlejegini arkaýyn bolup uğratdy. Ece, men öz işlemi özüm yetişýäne. Näme üçin menden soramadyňyz? Yetişýänim görýäs. Ýöne hurma canıňam sen işinde işlemeýe höwes bar. Ýanyna bana urupdyr. Ece, men öň öz işlemi özüm doğrudan yetişip görnä. Sen plasmasyň nämeden edilýänini bilýärmi? Howa bilýän. Sen bir zatlar süzüne canım, men senin yanına baryan. Umytlarymy üzme canım, men senin yanına baryan. Sen näme üçin haçan görsen gaşyň tutup, gaharyň çöp dur, işiňde üstünlük gazanýany meňzeňok. Sen näme derdin? Men şatlanardım, beğenirdim. Canım. İlki bilen dinlemäni başa. Özüňe soraw berilýän çäde hiç sap gurulmy. Samra, gitmeli goýmaly ýer bolsa aýdaryn özü.
Balam gelip geçip otur. Yine hormatly işgärler. Kärhananyň açylanana kärmat geçmedigen bolsa, halkymda gerek täze hareketler öýrenip, halkyň anamly öýde aýdyň ýola düşüp gidelim ýalnys bolmaly. Şo maktatda da täze enjamlary, täze işçileri işe kabul etdik. Bu bolsa täze hünärmenimiz Hurma Batyýew bar. Wepa aga tanyş bolup, täze hünärmenimizi kärhanamyz bilen, iş bilen tanıştyryp, egerde kynçylyk ýüze çykaýan ýagdaýynda Wepa bilen arada ýütüp bilen. Gelecekde bilelikde agly bir işlärsiniz diýip umyt edýär. Bilmesin kärhana tanıştırayım. Ada. Hurma kärhanany bilen özü tanıştyrýar. Ne bulan sürücüymüz Samira. Oturmun öyle. Ova. Neme? Gadedim oysana bir sarı. Aydı verdin yani. Gadedim koyay diyen gürleşeli. Ana koydum. Aydı ver ne? Neme? Tüvelemeyene oğlum yetişiptir. Hava. Ödiyal oğlanlar iyem çağal, çuvalı. Gözlü başlı etmen alatasını eten ok mu? Ne ettim ben? Sen kaka? Kudoçuluğa gitmeli. Ödiyal den duşları. Bir iyem çağal, çuvalı. Ay ben sen sorun ölünme kakını pikreme diyenler öydüm bu. O fikir etmese biz fikir etmeli. Kıyvan. Sen şunun mena şu kıyı bilen gepleşip oğrayan döremedim bu doğru. Hurma canım, gülyar maşkala. Aynı canım neydi? Ne ahil görüyen? He? Hayır hurma. Şu hurma mı? Aynen mıydı? Doğru aynen mıydı? Koy sana kıyvanı. Mena sen soğuk için bir yerin sağadına kudası var mı çekiniyen o. Neyemiz kimmişsin oğlum? İyilin bunun oğlunla ne? Oho, mene sen dommurlup böyle o. Gürleş bilen o bir iyivali. Gürleş bilmedi ödümüzü gürleşeriz. Koy sana koy kıyvanı. Ne edecek gel o. Gitmeden var onu otur versen. Gülüyalı oğlumuz var neyeme gitmen? Giderim. Fark eder mi? Vay. Giderim. Otur versen.
Hormana opun verer diye, işçin gerek diye. Yok diyor. Haçan birinci vararsın, şonulanarsın diyor. Bak. Açma ben sana benim. On kompüterden çıkıp ellemelermiş. Horma, Ha, sen ne yapsın şunu işlemeyemle diye mi ayttın? birinci iş günüm bolan soň gaýdy berdim. Kimden olsa soradın? Awin ya hürmetkarim ama. Yok Sadar, sen meni bir daha haýyş etjek diýdimmi? Yoksa da şunu söyle. Bak. Ne bileyim ne yani alaysa. İsteyem horma. Men akşam düşüyor. O ne geldi? Çünkü arkanada birinci oluyormuşsun. Çünkü arkanada birinci oluyormuşsun. Ay. Değil mi? Dur. Gaydın bir işe gitmedin mi? Ağlayan mı? Niye böyle sağlar? Kim böyle dedi? Koyuver. Ulu bolwan bir ağlanır mı? Niye böyle sana vurmacan? Men başaramok daýda. Näçe jan etsemem bolanok. Koyuver. İhlas etsen hemmiz adam olur. Sen açın ağlaya ve ama eciyle adamların ardın fasıl olarak diyor. Yok men ağlamok olsun. Ağlamok. Men seni köşeştirmek üçin gelmedim. Başarmaýanmasam başaramak diýdi aýt. Men seni eliňçe özüm öýüňe eltip gaýdaýyn. Hormacan. Geçen can etýärdim. Havaca. Go. Başladım işedi. Hemme zat gül ýalejä.
aşık olan kim sada sevindin min yana yana bollu adın divana sen meni salsan yada min aşık olan kim sada vurma kat verme yaydanıp durma vurma kat verme sen uzakta durma vurma kat verme yaydanıp durma vurma kat verme sen uzakta durma. Dünya giyindir göz aylasa kendir bağıt sen saylasa bilmen birden yalnız aysan akşıkıp yanarsın horma dünya giyindir göz aylasa kendir bağıt sen saylasa bilmen birden yalnız aysan çekip yanarsın horma horma kat verme yaydanıp durma horma kat verme sen uzakta durma horma kat verme yaydanıp durma horma kat verme sen uzakta durma. Vurma at görme yaydanıp durma vurma at görme sen uzakta durma vurma at görme yaydanıp durma vurma at görme sen uzakta durma vurma at görme yaydanıp durma vurma at görme sen uzakta durma vurma at verme yaydanıp durma vurma at verme sen uzakta durma. Han hurman yerde Samira. Ay bilem o. Munun siz bilen şu kapıdan çıkadı. Bilýärdim öňünde şoň uzak durmajak. Han ýören.
hatta başlyk. Burma senin tekliflerin doğru tayinler olsa birazcık üstüne işlep kemilleştirdi onu son getireyim. Esasat anık bolsunlar. Men teklifim anyk başlyk. Onu biz sen dinleyelim. Haydi be. Biler bolsaňyz, her bir öýlerde, maşgalada, iş ýerlerinde adamlar güllere, ösümlikleri ýydyk etmegi halýarlar. Biz hem inha şular ýaly gülranlardan ully kiçilerini öndürip halka hödürlesek, halkyň islegini kanatlandyrar diýip umyt etýän. Gerekirler. Menin töwüm gözüne bakdy. Yo, men düşünemem. O näme beýle bolýar? Olar sana hat berýär. Senem alaýarmy? Ne bolýar? Köş bilmeýän adyňyz näme? Mine, gyýdyňa işlemen hatalyk ber. Daýda, indi karhanada meňe tatlandyran önümden çykýan. Berekella hormacan, berekella. Vay, hormacan. Isinlik kazandyň. Vay, senden tamam şeýledi. Men sana ne adım aýsynlyk kazanjaňa? Ýerine taňa süýçije tort pişirip bereyim. Yer, tort gowy berýärmi? Çay içelim, çay içelim. Senin bir kazanan üstünlüğün var mı? Kazan sana men üstün bile kazan. Salam Selmi. Salam. Gyýw Şamra. Men näme görnemokmy? Şolar ýa salamçylygy ýokdura. Birimi-de, birimi goýar ýaly. Ajyma, Selva salam berdim, sana da salam berdim-de. Hawa-da, ýalňyşlarna da biziň adamyz soňa galmalylar. Asyl Selwiň adyn tutmaga, onu daýym arsaň. Bolýalygy, senin diliň hezil görbilsek başga zat gerekke. Tapawdy näme şo? Salam berilimi, alla geçte gitti. Her kimin işi aladası var ha. Ay Selvi doğrusun aysama, men bir köşk işimem yok mu? Yoksa da işte näçe boşaýar? Son kulogdan agalam da. Menim şu wagt boşaýar. Onu yeni görüşmemi de ahmalla ha. Gyýw, bine. Gurrungyň soňy çyna ýatyp barýarmy? Şulara gözüň öňünde wagt belleşmekden hem gaýtjak ýaly. Bolmasa men beýlerekde duraýyn.
Haka, no bu halay görmedim mi? Wey. No bu kim iş yoktu burada sorulur mu deyip tıkan? Ana promolar mı atıyor? Nasıl mümkün mü? Mümkün, gel. Hadi. Salam. Salam. Gel Vefa. Hemen qoğum yağlayalım. Vefa, kurma. Ala, qoğum hemen. İşler qoğu diyen. İlk öğlen sizi yetip gelen təzəl bayram bilen tüy sürümden mutlayan. Kutlamak bilen size bir can sağlık arzu ediyen işinizde üstünlük hemen avda bir işlerinizi arzu ediyen. Ondan sonra size bir qoğu təzəlik var. Təzəl bayramçılığına bir bəyətləşik elan ettik. Bu bəyətləşikə de əhlini qatnaşıyamız. Eğer de kərxanamızda öndürülen haritlerin en nayvaştığını haydi hünermen esaslandıran oldu. Şol hem baş bayramına yeti olur. Harit ön esaslandırılan moltun, täze öndürülen moltun tapağıdı yok. En esasda işgärlen avda verilipdi, bilelikdi işlemegi. Yani size de işinizde üstünlük arzu ediyen yeni öğredek täze bayramçılığının kutlu olsun. Selvi, bir mundaya çeksene Selvi. Salam Selvi. Salam. Neme Selvi, men sana bir aytmaly zadym var. Oraya açsam, men seninle gönlüm var Selvi. Ne mi? Gönlüm var. Men nire, sen nire. Kim alır erkini Gallir belinde ünküdün yine Söyüy gelir de aylamaz herkimi Söyyen zudahım min zuda bir seni Söyüy gelir de aylamaz herkimi Söyyen zudahım min zuda bir seni Seler sama Minin söyüyüm yalanlığının barın hi Yalan bari, yalan bari, yalan bari Söymük verilmeli ümmetin her kime Söyyen zudahim min zuda bir seni Söymük verilmeli ümmetin her kime Söyyen zudahim min zuda bir seni
Şatlanımda melhem gel bu canıma Şatlanımda aydım dünya malayan Sen ömrümün gül aşkı zananızı Men bir seni halayan Sen ömrümün gül aşkı zananızı Men bir seni halayan Deseler sana Menin söyüyüm yalanlığının barın hiç Yalan bare Süynük verilmeli ümmetin her kime Süyen cudahim men cuda bir seni Süynük verilmeli ümmetin her kime Süyen cudahim men juda bir seni Salam hurmam. Men sana bu haty ýazmamyň sebäbi men seni gören günümden bäri sen hakda pikir edýän. Senin pikirler meni günüme goýanak. Sen şeýle owadan mähkirlik. Senin ýylgyryşyň sen görküň hasan berýär. Seni meni özüne çeken bir täsin güç bar. Dogrusyny aýtsam, men çyn ýüregimden galadym. Sen ýakymly sesim, nurany keşfim, mähkirligim aşymy ýada urýar. Sen işe bolan ihlasın, işem gerlimi, meni işe heveslendirýär. İkinci işe gelen günümden bäri menem işte üstünde galanmagy çalışjam. Sen meni jogapsyz goýmasyn diýip tamaydy. Oğmu içerleňidem oğmu sağlıkmı? Ha, tügeleme. Ece? Ha o. Ela yakkayız tügeleme aydanam ha o. İstinlugam vatanna ha o. İşte bu vata. Ha o. Emti? Ay vay. Ne vay ne tivel gun vatrta. Ece ma hurmanapdy. Hawa, katılnamay. Vay, benim şu kadar hayatımda. Böyle içeriğine taşarığından kovmunsun. He? Böyle evet. Hawa. Teyzeylerinden mutlu olsun. Hawa. Bereketli olsun Allah'tan. Hawa, bereketli olsun. Böyle tağıydan aynı sen men. Hawa işim ken böyle tağır turgaydan. Çang edip dur aytan ya. Hawa go bolya gelip durun ay teyzeyle gelin yokman. Bolya.
Böpa. Yoksa desem bir zatlar ýazýarmy? Haçan görseň menden bu köpýärsiň. Ay howa. Ýazýan näme boljak? Kim hakda ýazýan? Sen hakda. Ay hiçle. Maňa hepçine kap berem. Ine nesip bolsa kärhana ýaşynda birinji ýer bolar. Şonda men sana goşgyny özüm kap berem. Horma. Senden bir daha sorasam bolarmy? Sora. Azat, haçan görsen sen ýanyňdan aýrylanokly. Ýoksa da sen ona näme jogap berdin? Ay, bir ýön işsele ýazanym. Başlyk turgunlar üçin şeýle suwaplaryny öndürse, kärhanamyň adyndan uly goşan töler diýip umyt etdim. Kärhanamyz bilen bile turgunlarymyz üçin pogotly barsak, bu has hem ýerine düşür. Be, hurma diýsen ihlasly eken. Aho, bu dostumda ejerçek götür. Seni meni hurmaň arkasyna alýaňlaý. Am, gurrun arayda. Onsoň näme boldy? Siz näme bolanyny gözüňize de getirip bilmersiňiz. Çağalar. Turman ocağa geçin. Yine bu. Hayene. Vay. Ocağda da televizor var ha. Barın geçin hani. Bar. Yürümesi. Başa çarkıdayım. Yürümeyeyim canım. Yürü azıcık gelmire var. Vay derdeydi. Bir zahmet ayrı daha var. Neme? Nene diyene bu ayna telefonunu yaňzy tanırım. Ýöreňsiň? Ağızlar oğuşak öde. Ayo. Neme diýdi ola bir gelberin diýeni ýalym etdi. Ay ne ettin ay? Ýozan diýdim diýmeseňem. Şu oğlum bir ýer häsi ýumşak bolasyn doğru. Biler bolsaň bu oğlum goşgumdy diýer eken ha. Ayo. Aha. Şeýle benim bilen gördüm. Eýsemi? Bir pasar goşgan ýynady. Aha. Diýsen diýmeseňem eş oğlum hurmata göwnü var ýaly. Benim bir ýeri şu hurmany eretwermen ýaly gördüm şu. Onu näme? Biz bir tähetligiň ýola düşüberelim ýa. Doğru diýen. Sen ona wara. Hasan giderlidiň mena taýýar. Belki toýda edik de täzirler. Ay, ağzından hudaý işte. Ha ola. Kaka çay içip oturany. Arçalar bek
Başka Selvi. Men bu Paris gördüm. Yok, sen meni bağışla. Hawa. Bu zatlar bilen rahmetimizin neticesi. Yönemin azadyna inanýan. Azat näme diýseňem işine ihlaslydyr. Muny boýna almak gerek. Şu bäsleşip oglan edilipdir. Men şoň ýekeji minut duranyny göremek. Şeýle gerek. O näme beýle oň arkasyna alýar? Doğru da Vefa. Biz iki olup 97 oturum ses kazandı. Azadyň ýekeji 96 oturum kazandy. Şey, beýle 200 desem aýtmän. Näme boldy Vefa? Hisli adam bolana. Sen o ýalan üstan sözüňe näme digini bilmeýändir aýtma. Vefa sen ýalňyş düşünýän. Nämeler diýip duranyňmy bilýänmi özüň? Men näme gurlaýan özüm gowulýan. Ýöne sen weli. Bilen o. Sen näde şol zatlar diýme, dilim var ya. Vefa. Evet Nuri. Men bar yardım näme gerek barda da. O koştur gör, galanlar iş üstüne görüşdürüp näme gitdi. Diýen esasda bir ýetişmediler. Emme da öňe petişmedi. Iýe almady. Düşündüm. Roman. Nuri! Nuri! Oğlum baraş. Opa. Yadım hoşam ilkinci işe gelin. Ne Vefa? Tanış bol. Bizim täze iş geldi. Abi Azat. Alo. Ho. Ha barýan ha. Opa da etmeli ödeyip hemen bilmeyen durama böyle işe biraz uğraşancan kamera doğru. Ýa dost bolar. Durany. Sana bu ýerde turmagan tek ýerek bolaymy? Apa, näme ýerde oturýandy? Biziň esas maksadymyz bileşip agdy berip işlemekdi däl. Durmuşda ýalysmayan adam ýok. Ala. İşte o şey. Arada kıyadan hatım için ayıplaşma var. Bağışla. Barla, ziyan yokla. Barana sağ ol. Böyle sağ ol. İşin de sınıf. Sana düşsün vardı öyle. Yönen tabi hiç olmaka öyle yanlışan düşünmüyorum öyle.
Hurma! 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 Eşdiýäň meni? Bağışla meni. Men ýalňyşyp durun. Dur gitme Hurma. Maňa diňe sen gerek. Men söýýän seni. Sen diňe özüňi söýýän. Ýok Hurma. Men inni düşündim. Men seni söýýän. Diňe seni söýýän. Söýme meni. Ay, ağam. Bağırsına da özün unakar ekeniňle. Ýörüň sen oglanlar, Marat begiler. Howalay diňe özüm bilýän ekenmi? Mehriban ýyllaşlar, Wepa Ataýewiň goşgysyny dinläliň. Darnak ýaly umyt berseň ýeterlik. Onsoň dünýäň bar bagtyna şärikmen. Şaýat boldum, hol ulluqan bagyňam. Gögöründe bir kiçijik şänekden. Gülüp ýören kene ýoksam ozaldy. Kemmämizem aglap doglan bägejik. Tiz oturar gaýygamy sowursak, bize berilen ömrüň özü nämejik. Bu durmuşda yetilmejek arzuw ýok. Ahlasyňa deň bolýanlar miwesem. Düşün ahir, sevgiň gözü kör bolýar. Ýok, men sana münasip däl diýmesin. Yeňiljekmi? Bar ýogy bir sapar uran paltam degdi diýip daşaýa. Unutmagyn, bu dünýäde sen üçin senden başga ýene biri ýaşaýa. Herne perwerdigar ýollarymyzy sizilmeýän alajedek işsin. Bizi gören hemme kişi beýle de bagytly bolup bolýan eken diýişsin. Ýatdan çykar garalanan geçmişi. Hatyrala gidenler sysgyryp. Çiğsi demip ýalňyşmaýan adam ýok. Galan ömri ýaşaly biz nysgalyk. Yurdumda, illerimde geltedeýän şatlyk bolup her bir öýe doltedeýän. Täze seher, täze ýeňiş, hem täzeýän. Yeter bizi arzuwlary geltedeýän. Sen